Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan Bagıbi tarap yurdumuzdaki täzelikleri hemem habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň paýtatymyzda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň 6-njy çağrışynyň maslahaty geçirildi. Oň dowamyny hormatly prezidentimiziň alyp barýan siýasatynyň iler tutulýan ugurlaryna hemem yurdumyzyň kanunçylyk hukuk bünýadyny döwrüwaplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama laýyklykda taýýarlanan möhüm kadalaşdyrjy hukuk namalarynyň birnäçesi aralyp maslahatlaşyldy. Maslahat Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornawasarlary, Milli Geňeşiň Halyk maslahatynyň agdalary, ministrlikleriň we puduklaryň dolanyş edaralarynyň ýol başçylary, köpçüliklerini habar berişlerinin vekiller çağırıldı. Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakynda Türkmenistanyň kanunyny taslamasyna şeýledi. Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň ýerine ýetirilişi hakynda kararyň taslamasyna garamak maslahatyň gün tertibiniň esasy meseleleriniň biri boldy. Bu taslamalar meclisiň ähli komitetlerine şeýledi. Aýry-aýry pudoklar wagtynda ýurdumyň ministrliklerine we pudoklaryň dolanýan edaralaryna desläpki aral maslahatlaşyldy. Meclisiň maslahatynyň ozal hormatly prezidentimiz tarapyndan Ministrler Kabinetiniň 15-nji oktýabrda geçirilen mejlisinde Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakynda Türkmenistanyň kanunyny taslamasy wagtynda seljerme berildi. Hemde anyk maslahatlar beýan edildi. Hormatly prezidentimiz 2022-nji ýyl üçin ýurdumyň döwlet budjetiniň esasy maddalaryna içkin seljerme geçirmegi, şeýle-de jemi içerki öňümiň häzirki wagtdaky we deňeşdirme nyrklarda ösüş depginleriniň garaşylýan çaklamalaryny kesitlemegi tapşyrdy. Şeýlelikde Milli Geňeşiň Mejlisiniň şu gedeki maslahatynyň garamagyna ködürlenen esasy maliýe hukuk resminamasy, ykdysady strategiýadan ugranyp hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyny durmuş ykdysadydan üstünmek maksatnamasyna kefitlenen ilkinji nowatdaky wedipeler nazara alynıp taýýarlandy. Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakynda kanun ýurdumyna geljek ykdysady we durmuş ösüşiniň depginlerini kesitlemelidir. Ol ilkinji nowatda ykdysady ösüşiň durnukly depginleriniň saklanmagyna, Türkmenistanyň äger türlü mümkinçilikleriniň durmuşa geçirilmegine, döwlet çykdyjylarynyň ýokary netijeleriniň üpçün edilmegine hemde umumman türkmen halkynyň awadançylygynyň her bir maşgalanyň durmuş derejesiniň ýygy derli ýokarlandyrylmagyna gönükdirilendir. Maslahatyň dowamyna deputatlar ýurdumynyň döwlet we jemgyýetçilik durmuşyny ýeten sepketlerini 2020-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň taslamasyny düzmäge esasy çemeleşmeler hemde ýörelgeleri, oň girdeji bölegini emele getirmegiň aýratynlyklary we beýleki meseleleri aral maslahatlaşdylar. Meclisiň deputatlarynyň beýleşleri ýaly durmuş ugurly döwlet siýasatynyň dowam etdirilmegini üpçün etmekinde ýurdumyň äger türlü kuwwatyny dogry durmuşa geçirmek üçin ykdysadyň toplumlaryň ösdürmegi, ýokary maýa goýum işçiliginiň hemde innovasiýa usullarynyň ornaşdyrylmagynyň hasabyna öňümçiligiň netijeligini ýokarlandyrmak geljek ýyl üçin esasy maliýe resminamasynyň möhüm ugurlary bolup durýar. Milli liderimizden gammatly maslahatlaryna laýyklykda 2020-nji ýyl üçin döwlet budjetini taslamasyna döwlet budjetiniň hasabyna durmuş ulgamyna bölünip berilýän serişdeleriň meçhuri 70 göterimden gowrak bolar. Şunda Türkmenistanyň ykdysadynyň durmuş ugurlygyny saklamak ýörelgesi üpçün ediler. Adam mümkinçilikleriniň ösdürmegi, alma, bilime, saglyk goruş ulgamyna, medeniýete, sporty we din jarşa durmuş goraglygyna ilatyň ýaşaý durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagyny gönükdirilýän budjet serişdeleriniň hassa artdyrylmagy, maliýeleşdirmegiň iler tutulýan ugurlarynyň hatarına kesitlendi. Geljek ýyl innovasiýalar esasyna öňümçiligiň ýoly goýulmagy, goşmaşa bahanyň ýokary paýy bolan pudoklaryň ösdürmek üçin maýa goýumlaryny bölüp bermek gözüne tutulandyr. Düýpli maýa goýumlarynyň belli bir meçhurlary ýaşaý jaýlarynyň meden durmuş maktatly desgalaryň we binalaryň gurulşygyna gönükdirilýär. Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň çykdyjy böleginiň maddalary, aýlyk täkmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleýijileriň haklarynyň gorugyny üpçün edýär. Olar Türkmenistanyň prezidentiniň degişli fermanyna laýyklykda 10 göterim ýokarlandyrylýar. Mehriban akademiyanyň milli ykdysadyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegi ugry edilýän siýasatynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde geljek ýylda owa senaga toplumy, ulug aragatnaşyk dokma we azyk senagaty mundan meýlekde okuny ösüşe eýe bolar. Ulug kommunikasiýa we öňümçilik düzümleriniň möhüm desgalaryny gurmak işleri ýokary depginlerde dowam etdirilýär. 2020-nji ýylda telekeçilik gollamak, ýurdumyzda öňdürilýän öňümleriň meçhurlaryny artdyrmak, içerki bazarlarda azyk bolçulugyny üpçün etmek boýunça çäreler meýilleşdirildi. Şolar wagtda döwlet eýçiligindäki desgalary we kärhanalary hususylaşdyrmak, paýdalar jemgyýetlerini döretmek, ýurdumyň ykdysadynyň düzümine hususy bölegiň paýyny artdyrmak, bu ulgamda täze öňümçilikleri we iş orunlaryny döretmek boýunça işler dowam etdirilýär.
bank we salgyt ulgamlaryny kämilleşdirmek döwlet we milli maksatnamalaryň şäherlerini bellenilmeýän namalary durmuşa geçirmek üçin maliýeleşdirmän goşmaşa çeşmelerini gözlemek, badyr gatnaşyklaryny emele getirýän düdümleri özgertmek işleri dowam etdirler. Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyna kanuny taslamasynyň kabul edilmegi üçin bargazdan ses beren deputatlaryň pikirine görä, bu resminama oýlanşykly hasaplamary esaslanýar. Döwletiň we jemgyýetiň serişdeleri mümkinçilikleri bilen berkedilenler hemde hormatlar kadamynyň hemişe nygtaşy ýaly halkymyň durmuş derejesiniň mundan meýlekde ýoklandyrylymagyna ýardam berer. Şeýle-de Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň ýerine ýetirilşi hakyna mejlisiň karary baragdan kabul edildi. Sonra deputatlar döwlet emlegini ynançly dolandyrmak hakyna, poçta aragatnaşyk hakyna, döwlet ýer kadastry hakyna, Türkmenistanyň daşary raýatlarynyň hukuk ýagdaýy hakyna, ählimumy ýaşyl ösüş institutyny döretmek hakyna, alalaşa goşulmak hakyna kanunçylyk taslamalaryny garadylar. Bellenşe ýaly raýatlaryň we döwletiň hukuklarynyň we bähwitleriniň berja edilmegi, döwletiň mundan meýlekde demokratiýalaşdyrylmagyna şeýle-de garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň üstünlikli amala aşyrylmagyna ýardam bermek bu hukuk resminamalarynyň esasy wezipelerdir. Şeýle-de deputatlar Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine üýtgetmek girizmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler girizmek we güýjüni ýitiren diýip ikrar etmek hakyna, eýsiliň döwletiň garamagyndan aýrylmak we döwlet emleginiň hususlaşdyrylmagy hakyna, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek hakyna, işiň aýry-aýry görnüşlerini ygtyýarlandyrmak hakyna, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek hakyna, awtomobil ýollary we ýol işi hakyna, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler girizmek hakyna, Türkmenistanyň eni mähir diýen hormatly adynyň düzgün namasyna üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek hakyna, Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakyna kodeksine üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek hakyna, atmosfera howasyny goramak hakyna, Türkmenistanyň kanunyna goşmaşylar girizmek hakyna, ekologiýa hukukçylyk hakyna, Türkmenistanyň kanunyna goşmaşylar we üýtgetmeler girizmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek hakyna kanunlaryň taslamalaryny garadylar. Şeýle-de mejlisiň dowamyna başga da bir näçe meseleler aral maslahatlaşyldy. Milli Geňeşiň mejlisiniň 6-njy çağırylşynyň 15-nji maslahatynyň garamagyna höderlenen kanunçylyk namalary bir agzdan gollanyldy we kabul edildi. Maslahatyň akyryny gatnaşyjylar bu agdalan hukuk namalarynyň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylyk ulgamynyň üstüni ýetirjekdigine hemde hormatly prezidentimiziň watanymyzda durmuş ykdysady we demokratik özgertmeleriň ýoly bilen okuny ilerletmek boýunça öňde goýun wezipeleriniň çözülmegine ýardam berjekdigini anam bildirdiler. Enne bolsa Milli Geňeşiň mejlisiniň karary bilen tanş edýäs. Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň ýerine ýetiriliş hakyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiň mejlisi karar edýär. Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň girdijileri boýunça 87 milliard 848 milyon 186 ming manat we çykdyjylar boýunça 87 milliard 680 milyon 676 ming manat möçürüni ýerine ýetirilendigini tasdiklamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämedowa Aşgabat şäheri 2021-nji ýylyň 30-njy oktýabry. Ýurdumyzda owa senagat toplumyny ösürmek döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu babatda güneşli diýarymyzda durmuşa geçirilýän işler ýürüte bellenmäge münasipdir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni melelezirimiziň döredip berýän giň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanýan Daşoğlu vilayatynyň edermen Babaday hanlarym Türkmenistan parahatçylygyň anaşmaň watany gelenne has gaýratly zähmet çekýärler. Olary geljek ýylyň hasyl üçin güýlük buğday ekişini doly tamamladylar. Şeýlelikde ýurdumyz boýunça da güýlük buğday ekşi üstünlikli ýerine ýetirildi. Ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna bolşýaly Daşoğlu vilayatynda da hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen badalga berilen güýlük buğdaýyň ekşini işler ýokary derejede alınıp barildi. Şeýlelikde vilayatyň gallasy Babaday hanlary geljek ýylyň hasyly üçin güýlük buğdaýyň ekşini üstünlikli tamamladylar. Möhümde vilayat boýunça her günde 1000 hektar meýdanda buğday ekşi geçirildi.
ekrançylyk meýdanlaryny geljek gelen hasyl üçin güýdük buğdoýyň ekşine taýýarlamak bilen baglanykda öz wagtynda geçirilen agrotechnik çäreler owa hojulugyna daxil ähli düdümleriň sağlaşyk hem utgaşykly hereketi, yerli toprak howa şertlerine laýyk gelýän kuwatly tehnikalaryň gije gündüýüň dowamında böktensiz işledilmegi netijesinde gündelik görkezler barha artdyryldy. Geljek ýylda Daşa welaýatynyň gallasy Babadaýhanlary buğdoýdan bol hasyl almaklygy maksat edinýärler. Möhüm aýgytly günlerinde welaýatyň ekin meýdanlaryna owa hojalyk tehnikalarynyň we gurallarynyň böktensiz işi üpsün edildi. Bar bolan tehnikalaryň güýjünden doly peýdalanmak, olaryň saat işledilmegini üpsün etmek üçin ähli etraplaryň tehnik hyzmat ediş kärhanalary toplumdan işleri utgaşykly alyp bardylar. Şu ýyl welaýatda tohumçylyk işini düýpli gowlandyrmak, bu işi ilim esasda çemeleşmek babatynda netijeli işler alınıp baryldy. Yereyleri hem de olaryň ygtybarly hyzmatdaşlary bolan idara kärhanalarynyň hünärmenleri iş üstünde bolup, buğdoý ekşi bilen bagly her bir işi ýokary hil derejesinde berja etilmegini gadandylar. Möhümde welaýat owajalyk önümçilik birleşiginiň hem de onuň etraplardaky kärhanalarynyň ähli düdümleri sağlaşyk hereket etdiler. Yerlerde döredilen göçme awatlaş tekniki toporlar gije gündüýüň dowamında mekanizatorlary, toplumlaň hyzmatlary amala aşyrdylar. Güýz pasylyň sahabatly günlerinde buğdoý ekşine gatnaşan mekanizatorlaryň beýleki owajalygyna daxil düdümleriň işgärleri üçin zerur durmuş şertler döredildi. Häzirki wagtda gadaly göwer salynan meýdanlarda ýaş maýtalary ýygy etmek işleri hem göňlü jaý alınıp barylýar. Ak ekinlere ýygy etmeň ýörükde meýilnamasyna laýyklykda olary iýmitlendirmek, ziýankeşlerden goramak çäreleri üstünlikle alınıp barylýar. Mehriban arkadamynyň daşa ýurtlardan satyn alyp berýän kuwatly tehnikalary, owajalyk gurallary güýdüň häzirki amatly günlerinde netijeli peýdalanylýar. Şu ýerde welaýatyň her ýylda gallanyň bereketli hasylyny kemale getirmeň kämil tejribesine eýe bolan ýereleriniň barha artýandygyny bellemek möhümdir. Olar milli tejribeleri, ilimiň we tehnikanyň soňky gadanlary bilen ygtybarly utgaşdyryp, maýtaly meýdanlara göňüňe ýygy etmeň usullaryny ören gowy bilýärler. Şonuň üçin buğdoýdan bereketli hasyl alýan owa adamlarynyň hatarlary barha artýar. Zähmeti guramaň we oňa hak tölemeň täze usullary, bol galla hasylyny östürip ýetişdirmäge, hususy ulgamdaky iş öwrüleriniň giňden çekilmegi, milli daýhançylyk ýörelgeleriniň ilimiň gadanlary bilen utgaşdyrylmagy, bol hasyl öndürmeň esas şertleriniň biri bolup durýar. Şu hakykatdan uğur almak bilen welaýatyň gallaçylary häzirden ýaş maýtalary görüllüli ýygy edýärler. Munyň şeýledigine buğdoýly meýdanlary synedeninde aýdyn göz ýetirmek bolýar. Welaýatda buğdoý ekişiniň öz wagtynda hem de üstünlükli tamamlanmagy münasibetli meden çäreleri de giňgerin berildi. Dawran geçýän ýerinde guralan ajaýyp sahnada welaýatyň medeniýet müdürligi tarapyndan taýýarlanan joşgunly çykyşlar has belent ýanglandy. Tahnada welaýatyň dörejilik toparlarynyň medeniýet dostuny dusatlarynyň ýaş ýerine ýetirjileriň aýdym sady çykyşlary ýaýbanlandyryldy. Dawran geçýän ýerinde guralan ak öýleriň owadan hatarlary, olaryň öňlerinde ýaýbanlandyrylan dürli sergiler we beýlek gödel görnüşler biri-biri bilen utgaşyp, bu ýöre gelenleriň göňüllerini galkandyrdy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumuzy durmuş yksatydan östürmek maksatnamasynda ilaty ödümizde öndürilýän önümler bilen ygtybarly üpsün etmek, daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň meşwerlerini adaltmak, güneşli diýarymyzda öndürilýän önümleriň eksport mümkinçiligini artdyrmak ileri tutulýan wezipeleriň biri hökümde kesgitlendi. Buğdoýyň bereketli hasylynyň kemale getirilmegi bu wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň baş şertläriniň biridir. O sanagat toplumunda häzirki durmuşa geçirilýän işler bu awatda täze tepkitlere tarap ynamly uğur alynýandygynyň subutnamasydyr. Bu işe münasip goşantylaryny goşýandyklar üçin daşawly gallaçlar özlerini bagtly gazaplaýarlar. Hemde olar ýurdumuzy nurana geljege, halkymyzy baky bagtýarlygy tarap ynamly alyp barýan mehriban arkadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Şeýlelikde ýurdumyz boýunça 690 000 hektary buğdoý ekilip, güýdük däne kişi dolu tamamlandy. Ýurdumyzyň ekrançylary şu mewsümde buğdoý hasyly üçin niýetlenen owajalyk ýerlerini öz wagtynda türüp we gruplandyryp jogapkärlik mewsümi aýratyn ihlas bilen girişdiler. Ekşi adyklyk buğdoýyň ýokary hasylly, bereketli, goşant, rowaç, hasylly, sehraýy, ýol öten 3 watan, juwan, ýokumly, ýol öten bir miras görnüşleriniň tohumlary ulanyldy. Şu mewsümde ýurdumyz boýunça dünýäniň öňde barjy John Deere, Claas, Case kompaniýalaryndan satyn alynan ýer sürjüler, ekijiler we bejergi traktorlar hemde daýhanlaryň zähmet öndürjiligini artdyrmak üçin beýlek terişdeler ulanyldy. Türkmenistanda owa sanagat toplumuna bir bütewi döwlet gollawy ulgamynyň döredilendigini bellemeli. Düdümüň döwraplaşdyrylmagyna, owajalyk buğdoýynyň we hyzmat edýän düdümleriň tehnik taýdan enzamlaşdyrylmagyna, şol taýda gaýtadan işleýän kärhanalaryň mineral dökünlerini öndürýän zawodlaryň gurulşygyna, maýa goýum terişdelerini gönükdirmek onuň esasy uğurlarynyň biridir.
Häzirki wagtda puwdagy tekniki we teknologiýa taýdan döwraplaşdyrmak wezipelerini innovasiýalar esasynda Türkmenistanda sanlyk iqtisadiýaty ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda ösdürilýändigini bellemek gerek. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şalyny 30 ýyllygy bellenenden şu ýylly türkmen gallaşlary şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli berza etdiler. Geljek ýylda ýurdumyzda 1.400.000 tonna buğday hasylyny ýygnap almak gödeginde tutulýar. Ýokary derejede geçirilen ören möhüm güýlük diýeni ekişip mögütimi bir borçnamanyň üstünlikli ýerine ýetirilejekdigine ynam döredýär. Hormatly prezidentimizin öňden örjülükli we parasatly ýol başyny halkara ähmiýetli ulyg üstaşyr merkezi hökmünde Türkmenistanyň eýeleýän ornuny putulandyrmak döwrüň talaplaryna laýyklykda döwletary derejesinde uluglyň ähli görnüşleriniň işini guramak meselelerini aýra tenüns berilýär. Ýurdumyzda milletizmimiň başlanýşlary bilen döredilýän häzirki zaman ulyg üstaşyr kommunikasiýalary we logistika ulgamy döwletary söwda ykdysady gatnaşyklary putulandyrmagy milli ykdysadyýetimiň eksport kuwatyny artdyrmagy yardım etmeye gönükdirilendir. Şu işlerde yurdumuzda döredilen Türkmenistanyň ulyg logistika merkezi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan Türkiýeden Eýranyň we Türkmenistanyň üstü bilen Awganistana ilkinji gedek ýük gatnawlary ýola goýuldy. Ma'lum bolşaly Hazyrky ýurtlaryň beşetiniň çägi Aziýany we Ýewropany baglanşdyrýan hemem ulyg üstaşyr we söwda geçiligleriniň netijeli işlemegini we günnogur günwatar hemem demirgazyk günorta ugurlary boýunça ýük daşalmanyň gadalaşdyrylmagyny öpçün edýän geografik giňişlik bolup durýar. Türkmenistanyň ulyg logistika merkezi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti işlerini şu mümkinçilikden peýdalanmagy maksat edinip guramak arkaly halkara ýük daşamalaryna münasip orna ýelmäge çalışýar. Bu ugurda ýerine işlerin çäklerine Türkmenistanyň ulyg logistika merkezi jemgyýeti tarapyndan Türkiýeden Eýranyň we Türkmenistanyň üstü bilen Awganistana erkinji gedek ýük gatnawlary ýola goýuldy. Bu işler geljekde de dowam etdirilýär. Türkiýanyň Istanbul şäherinden ýola çykan ýük otly düzemi Eýran Islam Respublikasynyň çäginden üstaşyr geçirip demir ýol arkaly ýurdumyzyň Etrik stansiýasyna geldi. Stansiýada ýükler ýurdumyzyň wagonlaryna geçirilip Awganistanyň Turgunly demir ýol stansiýasyna uguruldy. Şeýlede Türkiýe Respublikasynyň gelen wagonlara ýurdumyza eksportdan ýetlenip öndürilen önümleri ýüklenip Ýewropanyň bazaryna çykarmak üçin iýerildi. Munyň özi daşar ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde utguşykly sevit hemem sevit ara logistiki ulgamlaryny döretmek Merkez Aziýany we Ýewropany Hazar, Gara deňiz we Baltika sevitlerini orta we ýakyn günnogary günorta günnogar Aziýany baglanşdyrýan döwletary üstaşyr geçiligleri kemaly getirmek boýunça ýeri taslamalaryň amalaşdyrmagynyň aýdyň netijeleridir. Beýik ýüpek ýolunyň gaýtadan dekeldilmegine gönüktirilen döwletary üstaşyr geçiliginiň döredilmegi, Ýewraziýa ykdysady zowluklaryň birleşdirmegi, Aziýa ýuwaş umman seýetiniň ýurtlaryna çykalgany öpçün etmek üçin möhüm ähmiýete eýdir. Munyň özi ilkinji nowatda milli ulyg birleşikleriniň umumy bähwitlerini utguşdyrýan Halkara Awtomobil Ulyglary Birleşigi hemem Ýewropa Birleşiginiň we hyzmatdaşy ýurtlaryň arasynda Ýewropa, Kavkaz, Aziýa ulyg geçilgesini guramak boýunça halkara hyzmatdaşlyk maksatnamasy tutuş dünýä boýunça ýük daşamak bilen meşgullanýan logistika guramalary bilen ýola goýulan hyzmatdaşlygyň netijelerini öpçün eder. Türkmenistan Ýewropanyň we Aziýanyň arasynda amatly yerleşmek bilen sevitiň we tutuş iklimiň ähli döwletleriniň bähwitini özüniň ulyg üstaşyr kuwatyny artdyrmagy aýra ähmiýet berýär. Ýurdumyzyň demirgazyk günorta hemem günnogur günwatar ugurlary boýunça durnukly ulyg üstaşyr geçiliglerini döretmäge işin gatnaşmagynyň üstünlikli hyzmatdaşlygyň möhüm şertleriň biri bolup durýanyny bellemek gerek. Munyň misaly hökmüne täzeden dekeldilýän beýik ýüpek ýolunyň esasy ugurlarynyň biri bolan sevit ähmiýetli Gazagystan, Türkmenistan, Eýran demir ýol halkara ulyg üstaşyr geçilgesine agzap bolar. Bu transmilli demir ýolunyň gurulmagy goňşy döwletleriň taýdanlarynyň üstünlikli birleşdirmeginiň aýdyň misaly bolup hyzmat edýär. Bu ýol sevit we halkara ulyg düzüminiň möhüm bölegine uruly. Ýergelen aýsak Türkmenistanyň, Awganistanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň we Türkiýanyň arasynda gol çekilen alalaşyň şäklerine de biziň ýurdumyz häzirki zaman multimodal üstaşyr ulyg geçirgesini döretmäge işçin gatnaşýar. Türkmenistan tarapyndan gurulan Kerk Imamnazar Akina Anthoy demir ýoly Aziýa halkara ulyg geçirgesiniň ilkinji bölegi bolup durýar. Türkmenistanyň ulyg logistika merkezi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan Türkiýeden Eýranyň we Türkmenistanyň üstü bilen Awganistana ýetgidirli ýük gatnawlarynyň ýoly goýulmagy bu gurdaky uly ähmiýetli işleň biridir.
Hormatly prezidentimizin başçylygyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne we dowada bilen öňe barýan ýurdumyzyň her bir güni gowuny götürje täze hoş habarlara beslenýär. Türkmenistan paragatçylygyny öňeşmäň watany ýylynyň 29-njy oktýabryna hormatly prezidentimiziň özüniň gatnaşmagyna Aşgabat Türkmenabat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölüginiň ulanmagy berilmegi bagtyar ýylgynymyzyň buýsançlaryny hasam belende götürdi. Ahal welaýatynyň Änew şäheriniň medeniýet öýünni sahawatyň üçin sag bolar kadagatly hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler Aşgabat Türkmenabat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölüginiň üstünlikli ulanmagy berilmegi, Türkmenistanda halkara ähmiýetli üstaşyr Ulag düdüminiň çalt kemale gelýändiginiň nowatdaky subutnamasyna öwrülendigini aýtdylar. Maslahatyň dowamy ahal welaýatynyň tunuw ustaatlarynyň joşgunly aýdym saallary watanslar bilen utgaşyp bitdi. Hoşallyk maslahatyna gatnaşanlar şeýle döwrüwap ak ýollar gurduryp, watanymyzyň ykdysady kuwwatyny artmagy, halkymyzyň eşretli durmuşda ýaşama ugrunda taýyk tagalary edýän üçin hormatly prezidentimiz alkyşlaryny beýan etdiler. Mehriban arkadamyzyň gatnaşmagynda Aşgabat Türkmenabat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölüginiň ulanmagy berilmegi münasibetli Türkmen Döwlet Binaýarlyk Gurulşyk Institutunyň professor mugallimläriniň we talipdaşlarynyň gatnaşmagynda hoşallyk maslahaty geçirildi. Ondan çykyş edenler bir ýokary teýlikli ýoluň geljekde ýurdumyzda ýük taşalşynyň we ýolagşy gatnadylyşynyň şol sanda biziň ýurdumyzyň çäklerinden geçýän üstaşyr ugurlaryň artýan meseleleriniň üpsün etmäge mümkinçilik berjekdigini ýytadylar. Türkmenistan Injinier Tehnika we Ulag Kommunikasiýalary Institutunda hormatly prezidentimiziň hut özüniň gatnaşmagynda Türkmenistanyň halkara ulag üstaşyr düdümini hasa kämilleşdirjek ýokary teýlikli Aşgabat Türkmenabat awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölüginiň açyş dabaratynyň ähmiýetine bagyşlanyp, arka dagyň bagtyarlyk ýollary atly aýdym saly hoşallyk maslahaty geçirildi. Şeýle maslahat Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institututyna geçirilip, ol işçiňligi bilen tapawutlandy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunda bolan maslahatda çykyş edenler Aşgabat Türkmenabat awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölüginiň açylmagynyň logistik hyzmatlaryň hilini epesli ýokarlandyrar diýip bellediler. Şeýle mazmundaky maslahat Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Aşgabat şäher komiteti tarapyndan guruldy. Ma'lum bolýan şu günleri dünýä döwletleriniň birnäçe Awrail ýokary okuw mekdepleri bilen ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda ilim bilim bagatda hyzmatdaşlyk giňden ýoly goýulyp üstünlikli alınıp barylýar. Türkmen Owajalyk Institutu bilen John Deere kompaniýasynyň hünärmenleriniň arasynda ulag aralykdan geçirilen okuw sapagy hem munyň aýdyň subutnamasy. Türkmen Owajalyk Institutunda Özbekistan Respublikasynyň Samarkand Veterinar Lukmançylygy Institutunyň professor mugallimläriniň gatnaşmagynda umumy okuw sapagy geçirildi. Ulag aralykdan geçirilen okuw sapaklary arkada prezidentimiziň öňden gurjulukly we parasatly ýol başçylygynda bilim ulgamyny kämilleşdirmek, sany bilim konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmak, döwlet siýasatyndan ugranyp geçirildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň, Denallar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň Türkmen Owajalyk Universiteti bilen bilelikde arka dagly döwürde bagtyardyr denallar atly wagt nesihat duşugy işçiňligi bilen tapawutlandy. Şeýle maslahat Ýagşyly Kakaýew adynaky Halkara Newit we Gaz Universitetiniň ilkinji denallar guramasynyň guramagynda da geçirildi. Maslahatda çykyş edenler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň ýol başçylygynda ýurdumyzda denallarymyzda goýulan hormat sarpa dogrusyna uly buýsanç bilen bellediler. Dabaraly maslahatyň dowamynda aýdym sal çykyşlara giň orun berildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ezi diýarymyzda melelizirimiziň deňse taýsy tagalarlarynyň eýdigleri gollawlarynyň netijesinde keçiw orta telekeçilik ösürmekligi aýratyn ähmiýet berilip, bu wagtda giň meçhurly işler alınıp barylýar. Diýarymyzyň çarýany bolşýaly Lewap welaýatynyň hususiýetçileri hem döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden döredilýän giň mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak bilen täze ähmiýet üstünliklerini gazanýarlar. Lewap welaýatynyň Kerke etrawynyň Aslanababa şäherçesindäki ýelken hususy kärhanasyna, hususy ulgamyň işi hünärmenleriniň gaýratly zähmetiniň netijesinde aýakka bölümleriniň onlarça görünüşleri taýýarlandyp, gün saýyn islegli ila tarapyndan uly ýögüs bilen satyn alynýan harita urulýar. Häzirki wagtda hususy aýakka bölümçiligine 20den gowrak işi hünärmenler zähmet çekip, olaň aglabasy ýaşlardyr. Hususy kärhanada kiçi ýaşly çağlara, ýetgenjek ýaşlara, şol sanyna gelin gyzlara, uly ýaşlar aýatlarymyza niýetlenen dürli biçugda köwüşler tikilip, aýakka bölümleriniň renkleriniň saýlaşygyna, bedek işlerine, ogodan haritlik görnüşine aýratyn uly ähmiýet berilýär.
Önümçülükde emeli deri, dürlü renkli yüpler bilen bir hatarda, esadanam çiğmar hükmüne tebeği önümün, qaytadan işlenilen mal derisinin ulanılmağı tayyarlanılayan islegli haritlan berkligini, yokary hil ölçöglerini öpçüne diye. Şoňa görä-de önürliýän kögüşler geýlenne oňoýly bolup, ýakymlylygy, rahatlygy bilen tapawutlanýar. Kämil enjamlar urnaşdyrylan täze aýakgaby önümçüligi, galyplamak işlere tikinçilik, nagyşlama, bedegleri dakmak, kögüşleri timarlamak bölümlerinden abarat bolup, her günne bu ýerde 50-den ugrak aýakgap jüýtleri önürilýär. Önümçülüň galyplamak bölümini açyk we ýapyk görnüşli galyplamak işleriniň geçirilýänini aýdyp geçmek gerek. Gözi ýakymly, ogodan biçugly aýakgaplaryň önümçüligine, milli bedegleň usatlyk bilen ulanylýanyny bellerlikli ýagdaýdyr. Hususy kärhanada önürilen Yelkin harit nişanly aýakgap önümleri welaýatyň çägindäki söwda nokatlaryna, şol sanna telekeçiň hususy söwda dükanlaryna uğradylyp, elýeter bahalarda satyga çykarylýar. Hususylygymyň agdaby işgärleri kiçik we orta telekeçiligi ösürmekde alyp barýan parasatly döwlet siýasaty üçin gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň işgör telekeçileri öz işlerini häzirki döwrüň ösün talaplaryna laýyk ýoly goýup, halkymyza zerur bolan ýokary hilli haritleri öndürmekde netijeli işleri alyp barýarlar. Hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçilik gollamak barada edýän aladalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän hususiýetçiler içerki bazarlarymyzda harit bolçulugyny öpçün etmek işlerine münasip goşuntlaryny goşýarlar. Mary welaýatynyň Mary şäherinde ýerleşen hususy kärhananyň Aktaý harit nişanly dürli görnüşli egin eşikleri önürgen önümçülük bölümüne de ýokary hilli haritler öndürilip ilata ýetirilýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Mar şäherine ýerleşýän hususy kärhanaň Aktaý harit nişanly egin eşikleri önürgen önümçülük bölümine işler döwrüň talabyna laýyk ýola goýulýar. Bu ýerde gelini gaýdylar üçin iş orundan bir neçe döredilip, olaň dörejülikli zähmet çekmek üçin ähli amatly şertler döredilýär. Ösen döwletleň belli kampaniýalarynyň önüren we häzirki zaman en kämil tikin maşinalary bilen öpçün edilen bu bölümde trikotaj matalardan halkymyza zerur bolan egin eşikler taýýarlamak işleri taýlaşyklanyp barylýar. Ilçe pergelini gaýdylan asly zähmetler netijesinde uly isleg bildirilýän ogodan matalardan ýokary hilli haritlaň her aýda uly tapyrlar taýýarlanýar. Bagtyarlyk döwrümizde öndürilýän haritler Aktaý harit nişany bilen belgilenip, döwrewap gaplara gaplanylýar. Öndürilýän ýokary hilli haritlaň hataryna çagy egin eşiklerim uly orun tutýar. Mehriban arkadagymyzyň kiçik we orta telekeçiligi gollamak barada edýän aladalarynyň ruhlanyp işleýän bu bölümiň işçileriniň öndürgen döwrewap haritlary içerki bazarlarymyzda da geçkinli haritler bolup, olar öz bolşy aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Önümçülük bölüminiň eli hünärli tikinçi gelini gaýdylary owadan göze gelýän matalardan tikilýän haritlaň has döwrewap görnüşlerini taýýarlamagyň üstünde işleýärler. Häzirki wagtda kärhanada ýumşak we garşyk matalardan taýýarlanýan egin eşikleň ondan gowrak görnüşi öndürilip halkymyza ýetirilýär. Bazar gatnaşyklar şertlerini işleýän bu hususiýetçiler özleriniň taýýarlaýan ýokary hilli haritlerini geljekde daşary ýurt bazarlaryna çykarmaklygy meýilleşdirýärler. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watany ýeline önürçülükli zähmet çekýän işgur telekeçiler milli ykdysadyýetimiziň hususylygyny ösürmekde alyp barýan işler üçin mehriban arkadagymyza tüý sürekden alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şoň 30 oktýabrda saat 20-den 31 oktýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howama mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın welaýatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup, buny ortadan ogurdan telesekundda 7-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 6-11 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup, buny ortadan telesekundda 6-11 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup, demirazy güni ordan telesekundda 6-11 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar.
Liverpool aytını ötkäpdiren bulutly hawa bolup ýerden azken ýagşýar. Demrat güni ordan telesekundda 7-12 metr etýän şymal öser. Hawa gecesine 2-7 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýly bolar. Daşyň wylayatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup demrat güni ordan telesekundda 6-10 metr etýän şymal öser. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçen maýl, gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Paytahtymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup güni ordan telesekundda 6-8 metr etýän şymal öser. Hawa gecesine 5-7 gradus, gündüzine 15-17 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 30 ýerine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edýdi watandaşlara göz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ýetgeýänini nazara alyp, pasyň aýry tenliklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 6 ötürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedene ýetirip bilejek oňaýsy täsirleriň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berje etseňiz ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watan Türkmenistan ähli babatlar dötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekýidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.